Şunlar Mari vilayatynyň merkezi şäheri Mari'nin köçelerinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň iş şäherleriniň sürüjülere jerime ýazmagy bilen bagly wakalar gözgörteli köpeldi. Avtolog sürüjüleriniň ençemesi polisiýa iş şäherleriniň özlerine töhmet atyp, dürli bahanalara esaslanyp, ýygyderli jerime ýazýandygyna aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 17 noýabrda Sebitden maglumat berdi. Meni suny aýry-aýry 4 ýerde ýol polisiýasy saklap, jerime ýazmakçy boldy. Olaryň ikisinde jerime alman gutuldum. Ýöne olaryň birinde polisiýa işgärleri maňa piýadalara ýol bermediň diýip jerime ýazmakçy boldylar. Men olara ýol kesip geçmekçi bolýan adam piýada görmedim. Hany ol nirede maňa görköz, men kime ýol bermedim diýdim. Soňra olar, bolýar, saňa beýle ýazmaýyn, saňa hopsuzlyk kemer dakynmadyň diýip ýazaly diýdiler. Dip marly ulug sürüjüsü anonimlik şertinde aýtdy. Ol ýol polisiýasyna hopsuzlyk kemerini dakynandygyny, munyň ýalan töhmet bolýandygyny aýdyp, olardan özüne hiç şeýle jerime ýazmazlygy sorapdyr. Ýöne olar meni dinlemediler we jerime ýazdylar. Meni 4-nji gezek saklan polisiýa işgärleri hem şuňa meňdeş bahanalara salgylanyp jerime ýazdylar diýip marly sürüjü belledi. Yerli sürüjüleriň ençemesi ýol polisiýasynyň bulardan başga uluglaryň hapadygy, olarda goşmaça enjamlaryň yerleşdirilendigi, şol sanda alajalaryň aslandygy ýaly bahanalara salgylanyp jerime ýazýandygyny aýdýar. Jerimenin möçberi adatça 50-100 manat aralygynda ütgeýär diýip marly ýene bir ulug sürüjüsi anonimlik şertinde aýtdy. Sürüjüleriň tasdiklamagyna görä polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň iş şäherleri öňkülerden tapawutlykda bu gezek para almagyň deregine jerime ýazmaga has köp ýykyn edýärler. Ýol polisiýasynyň köçelerdäki bu çäreleri we onuň sebäpleri barada yerli häkimetler tarapyndan ilata anyk düşündürüş berilmeýär. Ýöne şäher ýol polisiýasyndaky birnäçe çeşmämiziň habarçymyza aýtmagyna görä, bularyň sebäbi polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň iş şäherlerine günde 15 sany protokol doldurmak, ýagny 15 sürüjä jerime ýazmak barada berilen soňky buyruk bilen baglanyşykly. Häzir bilmedik näme sebäp boldy, ýöne ýol başçylar para pul almazlygy berk tapşyrdylar. Şeýle-de olar her bir ýol polisiýasyna günde 15 protokol doldurmagy dilden tapşyrdy. Olar islendik ulagy saklaň we bahana az däl, durna tok sütününden hem bahana tapyp bolýar, bahana tapyňda 15 sany jerime ýazyň diýdiler. Dip polisiýa işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Çeşmelerimiz bu buyrugyň haçany çenli öz güýjünde galjakdygy barada maglumatyň ýokdugyny, ýöne onu berjaý etmedikleri polisiýadaky işinden mahrum ediljekdigi barada duýduruş berilendigini belleýärler. Ýol başçylar 15 sany jerime ýazmadyklaryň iş görkezüjisi pes bolan iş şäherleriň hataryna goşuljakdygyny we işiniň şäheriň ýanyn söndürüji gullugyna geçiriljekdigini ýerdenki razvodda aýtdylar diýip polisiýadaky ýene bir çeşmämiz aýtdy. Çeşmelerimiziň sözlerine görä köp polisiýa işgäri bu tawşyrygy Sebit häkimetleriniň özlerini iş başarýan edip görkezmek we gaznany doldurmak tagallalar diýip häsiýetlendirýär. Adatlyk bu ýagdaýlar barada degişli şäher häkimetlerinden, şol sanda polisiýa bölümünden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda ýol polisiýasynyň dürli bahanalara esaslanyp sürüjülere jerime ýazmak ýa-da olardan para almak bilen bagly ýagdaýlar barada Adatlygyň habarçylary ýyg-ýygdan maglumat berýärler. Bu ýagdaýlar tutuş ýylyň dowamında gaýtalanýar, ýöne olaryň gerimi wagtal hasta güýçlenýär. Şuňa meňdeş ýagdaýlar ýurtda köçe ýol howpsuzlygyna bagyşlanan bir aýlygyň ýagny sentýabr aýynyň dowamında birnäçe gezek gaýtalandy. Ahal Daşow we Lebap vilayatlaryndaky habarçylarymyz jerimeler we para berim zerarly köp sürüjüniň bir aýlygyň dowamında ulug sürmekden saklanýandygyny aýtdylar. Türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri sürüjüleriň ýüzbe-ýüz bolýan bu ýagdaýlar barada hiç şeýle mesele gozamaýarlar. Aşgabatyň çağılar bagyna gatnaýan körpeleriň ýymy tüpçünçiliginiň yaramazdygyny aýdýan enatalar öz çağılarynyň günüzin aç galýanlygyny gurrun berýärkä çağılar baglarynyň işgärleri gelýän azyk haritlarynyň hiliniň iňňän pesdigini we hatda zaýalananlygyny aýdýarlar. Paýtagtyň çağılar baglarynyň birnäçe işgäri döwlet tarapyndan goý berilýän azyk haritlarynyň hiliniň gitdigiçe peselýänligini belleýärler.
Olaryň söýlerine görä gök önümler çüýrük halynda çağılara berilýär. Çörekleriň hilipet gara undan bisirilen çöregiň içi käte çygy bolýar. Bir günden artık dursa çörek ýyslanyp başlaýar, berilýän ýağ gara paxta ýagy onuň ýiti ýyzy naharlarda hem bildirýär diýip paýtaktly aşpez aýdýar. Paýtaktyň ýene bir çağılar bagynyň işäri öz işleýän ýerindäki ýagdaý barada şeýle gurrun berdi. Gelýän doň etleriň ýakymsız ýyty bar we ol etleri aşgany işgärleri isten gitmänkä ýuwup duzly suwa ýatyryp gidýärler. Ýeri bilen ýysi gelip bu etleri gaýnadyp suwlaryny dökýärler we ondan soňra nahar bisirýärler. Sonda ýyty bildirmeýär. Dip çağılar bagynyň işäre etdi. Ýene bir aşgabatly terbiýetçi ýetişip gelýän nesile iň gowy iýmit bermeli ýerine ardan hilipet azyklar berilýär diýip zeýrenýär. Ene atalaryň söýlerine görä çağılary öýlerine gelenlerinde hiç saat iýmenligini aýdýarlar. Aşgabatly ene öz çağasynyň gatnaýan bakçasynda naharyň düzümi we iýmitleniş tertibi bilen gyzyklanyp görenligini gurrun berdi. Çağalar bagynyň bir günkü menyusuna seredip gördüm. Ýer bilen suwa atylan manka, ýagny mannaýa karşı ýöne süýsüz, ýany bilen şekerli çay we bir bölek çörek. Günortanlyk birinji nahary çorba içinde käbir ýerlerinde gök önümleri bar. Ol şürrük çorba, tagamsyz. Ikinji nahar kartoşka püre, bir nahar çemçe ýanynda. Şol mukdarda padlivka. Ondan çağı naharlanmaýar. Öýlänki nahary bir alma, bir döwüm çörek we çay. Bu çağalar bagynyň bir günlük iýmiti. Naharlaryň görnüşi başga günler üýtgese-de olarda ýokum we vitamin ýok. Diýip paýtaktly en aýtdy. Aşgabatyň çağılar baglarynyň işgärleriniň we gatnaýan çağılaryň en atalarynyň söýlerine görä çağılar bagynyň umumy madde öpçünçüligi ören gowşak. Adaty çykdyjylaryň köpüsi en atalaryň we işgärleriň boýuna atylýar. Enatalar gerek bol gap çanak, yatak jaýyna yorgun düşök, haly we gruppa gerek bolan başga-da ähli zatlary öz hasabyna satyn alýarlar. Arasaçylyk serişdeleri, ýuwjy serişdeler, çağalaryň oýnajak oýunjaklary hem enatalaryň üstüne atylýar. Her ýyl remont üçün 400 manada çenli pul hem alınýar. Dip Aşgabatyň ýaşaýjy aýtdy. Çağılar bagynyň işäri bolsa tekniki enjamlar döwülse işgärleriň öz hasabyna bejertmeli bolýanlygyny gurrun berdi. Çağılar bagynyň dolansygynyň belli prosenti enatalaryň we işgärleriň üstüne atyldy diýsem ýalňysmaryn. Öňümüz gys gruppalaryň ýyladys ulgamy doly islemeýär. Turwalar ýama haçan ýarylsa ýaryl bermeli. Bilim müdürlüklerine ýüzlenseň özüňiz çäre görüň. Turwalary bejertmek üçin büdjetde pul ýok diýärler. Barra gelende bolsa kemçilikleri aýdyp jerime ýazyp gidýärler. Dip çağılar bagynyň işgäri gurrun berdi. Mundan öň ýurdun dürli böleklerindäki çağılar baglarynda şol sanda paýtaktyň körpeleri üçin niýetlenen edaralarynda çağılara berilýän iýmitiň hiliniň ören pestigi çağılaryň köpüsiniň günüdiň hiç sat iýmen öýlerine aç barýanlygy, käte çağılaryň iýmitden zäherlenýänligi barada Azatlyň habarçylary ençemegedek maglumat beripdi. Bu ýagdaýlaryň hiç biri barada türkmen resmiýetleri tarapyndan tesbir berilmedi. Emma iş ýüzünde häkimetler çağılar baglarynda barlyk geçirýärler. Käwagt käbir azyk önümlerini bermegi tokdadýarlar. Geçen ýylyň noýabrynda Balkan welaýatynyň döwlet eýçiligindäki mektebe çenli çağılar idaralarynda we mektepleriň başlangyç sınıflarynda körpeleri etli we süýtli naharlaryň berilmegi besedilipdi. Şonda Azatlyk radiosynyň çeşmeleri bu talabyň yerli saglyk müdürliginiň görkezmesi bilen ýerine ýetirilýänligini aýdyp, resmiýetlerin mövsümleýin viruslar we veterinariýa çäreleri kadalaşýança et we süýt önümleriniň çağılary berilmeginiň gadagan edilenligini habar beripdi. Çağılar baglarynyň tölegli bolmagyna garamazdan olaryň madde öpçünçüligi ýyllar boýy ören pes bolmagyna galýar. Ençemeli bäri enatalardan ýorgun düşek arasaçylyk serişdeleri we beýleki zerur zatlaryň getirilmegi ýyzlyzyna talap edilýär. Bu ýagdaýlar çağılar baglaryndaky tölegiň 10 esse ýokurlanmagyndan soňky ýyllarda dowam edýär. Üstesine resmi bahasy aýda 80 manatlyk çağılar baglaryna uly nowat saklanýar we çağany nowatsa salmak üçin para 1700 manada ýetýär. Bu
Merkezi Bankın kursu boyunça 485,5 Amerikan dolarından gowrak. Birleşen Milletler Guramasının ilat gaznasynyň we Birleşen Milletler Guramasının çağılar gaznasynyň Türkmenistanyň statistika baradaky döwlet komiteti bilen bilelikde 2020-nji ýylyň iýununda çap eden hatabatyna görä Türkmenistanda 3 we 5 ýaş aralygyndaky çağılaryň 40%-nyň çağılar bagyna gatnaýanlygy aýdylypdy. Lewap welaýatynyň Türkmenabad, Seydi we Kerki şäherlerindäki restoranlaryň, kafelaryň we garwanşanalaryň birnäçesiniň eýesi Sebitdäki yerli et yeter yetmezçiliginiň we gymmatçylygynyň öz telekeçilik işlerine agyr zarba urýandygyna aýdýar. Olar ýagdaý şuňa meňdeş görnüşde dowam etse, onda özleriniň bizneslerini bes etmek ähtimallygynyň ýokardygyny belleýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji noýabrda Sebitden maglumat berdi. Onarça ýyllap satywy çykaryp gelýän somsamyz Lewapda meşhurdy. Yerli mal eti bilen somsa etsek, onuň bahasyny 150% gymmatlatmaly bolýar. Somsany bu bahadan tas hiç kim satyn alyp bilmeýär. Şonuň üçin soňky 2 aýyň dowamında hökümetiň satýan arzan we hili pes etine ulanýar. Netijede taýýarlayan somsamyzyň hili hem pese düşdi. Müşteriler hem azaldy. Diýip Türkmenabadyň Gök bazaryndaky bir garwanşananyň eýesi anonimlik şertinde aýtdy. Türkmenistanda soňky 5 aýa golaý wagtyň dowamında yerli etiň bahasy 40-90 göterim çemesi gymmatlap, käbir sebitlerde onuň 1 kilogramynyň narhy 155 manada çenli ýokurlandy. Käbir sebitleriň bazarlarynda et çäkli möçürde satywa çykaryldy. Munyň bilen bir wagtda häkimetler ilata arzan bahadan has takygy 1 kilogramy 35-40 manatdan doňdurulan eti çäkli möçürde hödürläp başladylar. Lewaply garwanşana eýesi etli somsanyň bahasyny 80 manatda saklamak üçin onuň düzümündäki arzan etiň mukdaryny hem azaltmaly bolandyklaryny we bu ýagdaýlaryň soňky 2 aýda müşterileriň sanynyň hem 60 göterim töweregi azalmagyna getirendigini belleýär. Bu bolsa girdejimiziň hem 60 göterim azalmagyna getirdi diýip garwanşananyň eýesi aýtdy. Bu maglumatlary Seýdili we Kerkili telekeçileriň birnäçesi hem tasdiklap, soňky 2 aýda girdejileriň takminan 35 göterim azalandygyny belleýär. Biziň restoranymyzda indi diňe towuk we doňuz etinden çiýslik pişirýäris. Sebäbi mal eti tapdyrmaýar, ýa-da ony gymmat bahadan satyn almaly bolýar. Az mukdarda satyn alýan mal etimizi diňe palaw ýaly naharlarda guşýarys. Çiýslik üçin mal eti ýok. Soňky ýyllarda adamlar hasam dindarlaşdylar. Doňuz etinden çiýslik hem alyp ýýänler azaldy. Netijede müşteriler azaldy. Diýip Kerkili telekeçi anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol girdejisiniň azalmagy netijesinde işärleriň aýlyklaryny tölemegiň hem kynlaşandygyny we soňky 1 aýyň dowamında 4 işçisini işden çykarmaly bolandygyny hem sözüne goşdy. Üstesine de prokuratura salgyt we beýleki bölümleri paý geçirmeli. Häzirki ýagdaýda biznesi saklamak has kynlaşýar. Ýagdaý şeýle dowam etse, biznesimizi bes etmäge mejbur bolup bilersiz diýip Seýdide bir garwanşananyň eýesi anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Sebitiň degişli häkimetlerinden şol sanda söwda edaralaryndan tesbir alyp bilmedi. Bu aralykda habarçymyz häzirki wagtda Türkmenabadyň bazarlarynda yerli etiň 1 kilogramynyň 98 manat bahalanýandygyny, ýöne onu bu bahadan diňe ýerden satyn alyp bolýandygyny aýdýar. Göräýmäge et barýaly ýöne hususiýetçilerde gaty çalt gutarýar. Eýem gün ortany golay, ýagny sagat 11-12 aralygynda hususy satyjylarda et tapdyrmaýar. Hökümet indi bazaryň içinde birnäçe nokat açypdyr. Arzan et satýarlar, ýöne onuň haýsy haýwanyň etidigi belli däl. Hili hem yaramaz we ol tagamsaz. Ila arasynda hökümetiň satýan arzan etiniň haýsy haýwanyň etidigi baradaky aladalar dowam edýär. Diýip ýagdaýlardan habarly Lewaply alyjy anonimlik şertinde aýtdy. Türkmen häkimetleri şeýle-de söwda resmileri soňky birnäçe aýda ýurtda etiň bahasynyň onlarça göterim gymmatlamagy we onuň yeter yetmezçiligi barada hiç ýyly mesele gozamaýarlar, düşündürüş hem bermeýärler. Bu barada resmi metbuat hem dymýar.